Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda ölenleri zalima üçin täze talaplary öňe sürýärler. Covid-19 alamatly keselden ölýänleriň birden köpelen wagtynda hilatdan merhumlary mazarlar göze ilmez ýaly jaýlamak talap edilýär. Mundan başga da Türkmenistanyň iratyna öýde galmak maslahat berilýär. Covid-19 hastalary üçin karantin zolaklary bolsa, näseglerden doly, derman, öýkeni emeli işletmek üçin enjamlar ýetmezçilik edýär. Häkimetler bolsa ýurtda koronawirusyň henidem ýokdugyny resmi taýdan aýdýarlar. Azatlyň habarçylarynyň soňky maglumatlaryna görä, Liwap vilayetinde yerli häkimetler ilata ýat yerlerine barmagy gadagan edýärler we merhumlaryň ýakynlaryndan mazarlaryň görünmez ýaly tekiz we birliksiz bolmagyny talap edýärler. Gonamçylyklardaky mazarlaryň sany geçen ýyl bilen deňeşdirilende 15 ette köp. Indi adamlardan ölenleriň mazarlarynyň tekiz bolmagyny, emeli hemradan görünmez ýaly jaýlanmagyny talap edýärler. Mazar daşlaryny ýa-da bellikleri mazara goýmak gadagan edýärler. Jynazalary hem ýata barmak bolmaýar diýip Azatlyň Liwapdaky habarçysy 29-njy ýylda aýtdy. Türkmenistanda merhumlary jaýlamak boýunça täze talap ýurtda koronawirus simptomly keselden ölýänleriň köpelmegine gabat gelýär. Şeýle-de munyň öňü tirasynda ACCA neşri Türkmenistandaky çeşmelerine salgylanyp, diňe bir Balkan vilayetinde 1300-den gowrak adamyň ölendigini 24-nji ýylda habar berdi. Neşir Google kartasyny ulanyp geçiren barlyklaryna salgylandy. Bu aralykda Aşgabatdaky çeşmelerimiz we habarçylarymyz paýtagtyň merkezindäki ofis binasynda yerleşýän COVID-19 şüpheli hastalar üçin niýetlenen iň uly karantin zolagynda niýataglaryň we işgärleriň agyr şertlere duçar bolýanlygyny, bu ýerde dermanlaryň hem öýkeni emeli işletmek üçin gurallaryň ýetmezçilik edýänligini habar berýärler. Polimex'iň öňkü binasynda ýüzlerçe niýata üçin öýkeni emeli işletmek boýunça gurallaryň diňe 4 tanysy bar. Muny diňe tanışlygy bar adamlara berýärler. Tanışlaryndan kimdir biri ýokurdan jaň edende niýatak enjamy birikdirilýär. Bütün dünýä Saglyk Guramatynyň Aşgabatda bolan günlerinde bu gurallaryň sany bu ýerde has köpdi. Endi nirededigini hiç kim bilenok, galanlary ýitirim boldy diýip ýagdaýdan ygtybarly çeşmämiz gurrun berdi. Türkmen News kararsyz neşri öýkeni emeli işletmek üçin enjamlaryň çoğunludaky ýokunç keseller hastahanasyndaky hastalaryň köpüsine de yer ýeterli däldigini, bu ýerde koronavirus sebäpli öýkende kemçilik görän hastalaryň garyndaşlaryndan guraly ulanmak üçin günde 1400 manat talap edilýändigini habar berdi. Pul bolmasa agyr hastalar helak bolýarlar, sebäbi hemmeler üçin kislorod ýeterlik däl diýip neşir ýazýar. Azatlyň habarçylarynyň maglumatyna görä bir wagtlar Polimex Türk kompaniýasyna degişli bolan bu binada yerleşýän karantin zolagyna şuňlar COVID-19 keseli test esasynda tasdiklanan hastalary ýeberilýär. Karantin çak bilen 1000 adama niýetlenýär, emma bu ýerde zerur şertler ýok. Ol ýerde meňe gola yer bar, işçiler şol ýerde nähili ýagdaýda öň işleýän bolsalar, şol şertler saklanyp galypdyr. Hiç zat ýörite enjamlaşdyrylmady. Kondisioner bar, dermanlary garyndaşlary getirmeli bolýarlar. Derman getirýän garyndaşlary ýok bolsa, hastany bejerip bilmeýärler. Ýygynyň iýmit getirjek adam bolmasa hastany şol ýerde naharlaýarlar. Emma gap gaşlary bilen baglanyşykly kynçylyklar bar. Iýmit üçin hastanyň özü gitmeli. Iýmit ýatýan ýerlere eltilmeýär. Aslynda bu bejergi dälde izolýasiýa diýip habarçymyz şol ýerdäki hastalara salgylanyp 28-nji ýylda habar berdi. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, diňe bir hastalar däl, eýitim karantinde işleýän işgärler hem agyr şertlere duçar bolýarlar. Lokmanlar keseliň ýokuşmagynyň gorkup, bu karantindäki näýataglaryň ýanyna köp barmaýarlar. Düşnükli sebäbi lokmanlaryň hem şepagat oýalarynyň köpüsi kesel bolup ölýär. Hiç kim kömek etmeýär we tyrkyw lokmanlar soň hiç kime gerek bolmaýar. Lokmanlar käwagt gelip hastanyň diýridigini barlap gidýärler. Näýataglar garyndaşlaryna jaň edýärler we alyp gitmegini haýyş edýärler. Sebäbi her gün onlarça adam olaryň gözüniň öňünde ölýär diýip habarçymyz 29-njy ýylda Aşgabatdan habar berdi. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň Saglygy saklaýaş ministrliginden bu ýagdaýa degişli kommentariýa alyp bilmedi. Habarçylarymyzyň mundan öň Aşgabatyň saglyk edaralarynyň işgärleriniň Polimex'täki karantin zonasyna işlemäge ýeberilýändigini habar berdi. Olar 2 hepdelep şol ýerde gije gündizin dowamynda galmaly bolýarlar diýip habarçymyz aýdypdy. Şeýle-de döwlet işgärleriniň arasynda bu karantinde işlemek üçin işgärleriň alynýanlygy ma'lum bolupdy. Ýurtda koronawirusyň bardygyny ikrar etmeýän Türkmenistanyň häkimetleri soňky hepdelerde ilad arasynda fiziki aralygy saklamak çärelerini durmuşa geçirmegini dowam etdirýärler. Bazarlarda pollarda bellikler çekildi, zerurlyk barada duýduruş berildi. Ähli giýerelgelerde adamlaryň gyzgyny ölçülýär. Satyjylaryň hemmesi maska we ellik giýerler. Giýerelgelerde uly sintetik halyjyklar bar, hemmeşe üstüne suwukluk sepýärler.
çadyryň içine girmek üçin şolaryň üstünden basyp geçmeli diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 29-njy ýylda aýtdy. Ýylata öz-özüni izolirlemek baradaky çağırışlar SMS duýduruşlar arkaly hem iberler. 28-njy ýylda yerli mobil operatoryň abonentleri üçin yüzlenmede maska giýmekden hem 2 metr aralygy saklamakdan başga da Gurban bayramynda üýüşmelerleri çäklendirmek we bayramçylygy öýde maşgala arasynda geçirmek maslahat berildi. Şeýle-de Azatlyň habarçylary koronavirus alamatly keteliň köpelmegi sebäpli vilayetlerde täze okuw ýylynyň başynda mekteplerde sapak geçirilmejekdigini habar berýärler. Bu ýyl mektepler okuwçylar üçin sapak geçirmez. Bu barada mektep müdirlerine Farap bilim bölümi habar berdi. Mektepler online sapaklara taýýarlyk görüp başladylar. Hema tupandan soň Farapda internet dogly dikeldilmedi we okuwçylaryň köpüsinde notebook hem smartfon ýok diýip Azatlyň Liwapdaky habarçysy aýdýar. 3 hepde bäri Türkmenistanyň häkimetleri dünýäde COVID-19 ýaýramagyna garşy ulanylýan ähli çäreleri durmuşa geçirýärler. 15-nji ýylda bütün dünýä Saglyk Edarasynyň Türkmenistana baryp gaýdan wekilleri ýurt bu kesel bilen bagly ýekeje ýagdaýy hasaba almanlygyny aýdýan hem bolsa virus öz çäginde ýan bar ýaly hereket etmeli diýen maslahat berdi. Ondan başga da bütün dünýä Saglyk Guramasy ýurdun hökümetine gözekçilik we synag ulgamlaryny güýçlendirmegi we geçirilen synaklaryň nuskalaryny bütün dünýä Saglyk Guramasynyň barlyk hanalaryna iýermegi maslahat beripdi. Türkmenistanyň bu maslahaty näme derejede ýerine ýetirýänligi belli bolmady. 28-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň insanperwerlik meselelerini utgaşdyrmak goýunça edarasynyň maglumat portaly bütün dünýä Saglyk Guramasynyň Türkmenistany COVID-19 keseliniň möwjud almagyna taýýarlyk görmek üçin möhüm çäreleri görmäge çagyrýanlygyny habar berdi.